İsa peygamber öldüren adam dana da sana aktiptir Hudaý Taala. Ýöne pagat şu İsaga meňdeş edilen bir adamy darassyla dipdir. Men jaýyma bir öldüriljek adam madyr, pagat şeklini Hudaý Taala men suratymda etip goýjakdyr. Özüm men dähdir ha, men ýokary gitjek dipdir. Men sagaman galýan şulam belalaryndan ýöne bir nefer öldürjekler. Oň däni şeklini Hudaý Taala eýni men ýalag etip goýjak ýöne dipdir. Bilim şu men däldirim dip. Yahuda diýen adam bilen däni ýanky öldürjek dip gören adam bilen başlagy bir giripdir ýeköz otaga. Amma bir girende görse İsa aleyhisselam ýok diýe. Hiç adam ýok otagyň içinde. O girmäke Hudaý Taala feriştelerini buyurupdyr İsa'ny getirin goýma dipdir. İsa aleyhisselamy ferişteler hal alyp gidipdir ýokary. Goýma otagyň safy açylyp İsa peýgamber çykyp gidipdir ýokary. Oğlum yankı adam girip dururdu, hiçim yok otoğun içinde. Oğlum Hudaý Taala şu giren adamın şeklini, fakat yüzünü İsa aleyhisselamın yüzüne meňdeş edip. Emmecikler bile girişipdirle yankıya. Görseler İsa aleyhisselam ýeközi oty. Yani İsa'ga meňdeş edilen adam oty. İsa'nın özü gitdi ýokary, o peýgamber gitdi ýokary. Oğlum haýş İsa bolmaly ipdäni şonläni tutup öldürjek bolupdyr. O benne Yahuda da ýygyrypdyr, "Hey, meni tutmaň. Men sizin başlaňyz, men Yahuda diýen bolmaly." Amma ola, "Goý sesimi, İsa'dan başga kim boljak sen?" diýip onu tutup, akidip däni öldürüp dara tutdyr.